mehmaniyleşler, duygular dünyasynda Murat Hudaýgulyň bassa şatly hikaýasyny eşdirýär. Şaglykdan okan eserlemden çen tutup men söýgü barada öz pikirlenmady. Men pikirimçe bir-birege yürekden söýmek üçin garaşlaň deň bolmagy hukmany ýagdaýdy. Eň bir ýöneköýje zatda pikirlen çapraz gelmegi, söýgüň döremegine, döräýende dowam etmegine ýol bermellerdi. Emma durmuşyň biziň kitaplardan çen tutup döredýän kadylymyzy inkar edämesiniň bardygyna men gaty uzak gitmän göz ýetirdim oturberdim. Oňa da hol mektep ýyllarynda ýüregimde orun ýasan söýgü atly duýgym sebäp boldy. Bir bakışta canım söýgü oýardyň. Gözleriň mehirli söýleň sadyly. Erkimi allyň senleriň bilen ýakdyň ýüregimde söýgü oduny. Geceler gündüzler sen hakda oyun. Sen aşkında behuş bolup gider. Kalma dolun sana bolun söýgüme. Anan sana melegim. Tapayın gönlüňi çekinmediňi. Şanyňa çalaýyn söýgü sadyny. Ýüregimde söýgü bolbatyň menen. Aşyň bilen bize bahar ýadymy. Geceler gündüzler sen hakda oyun. Sen aşkında behuş bolup gezer. Kalma dolun sana bolun söýgüme. Anan sana melegim. Dönüyün näzine ey mehribanym. Ýylaly bilece söýgüň ýoluny. Gel ýarym sen Leyli men Mecnun bolup. Aşkyň zady dünýäsine doluny. Geceler gündüzler sen hakda oyun. Sen aşkında behuş bolup gider. Kalma dolun sana bolun söýgüme. Anan sana melegim. Selvi bilen bir sınıfda okuýadyk. Orta mektebiň soňky sınıflaryna oň beýleki gyýylara görä özüme has ýakynlygyny duýdurýan täsinje, süýjüje duýgy ýüregimde peýda boldy-da, beýgamja günlemmi elimden allygy berdi. Şondan soň islenik sınıfdaş olanlarymyzyň selbä ýöneköýje habar gatmalaram
men uksuz gijilenme sebäp boluverdi. Ol kimdir birine yalandan çyndan gülüp ýa ýylgyryp bakaýsa-ha, baransaň. Ýöne Selviň şondan başga ähli hereketleri men üçin gözelligiň nusgasydy. Selvi sapaklaryny gowy goýady. Ýöne oň iň bir tapawutly aýratyndygy bady. Ol surat çekmäge diýsen ökdüdi. Ene meni Selvili meselede baştan ayak kösäp geçen ýagdaýym şo boldy. Mektep ýyllarymyzda diýwar gazetidir şoňa meňde ştatlar taýýarlamaly bolanna bu işi Selvi bilen sınıpdaşymyz Mämmede tawşyrýadylar bolyn. Olaň bilece dümtünşip oturuşlaryny synlamda gawanmakdan ýaňa diňe ýarylmaýadym. Şonna matematika dälle surat çekmäge ökde bolmanlygyma diýsen gynanardym. Ahyrky sınıpda okap ýörkäk Selvi söýgümi ýagdytdym. Oňam garşylygynyň ýoklugyny biremden soň iňjelaýjak ýalylaryny görýän, şonna da gawanjyňlygym galy bermedi. Soň pikir edip görsem, men ony surat keşliginden hem gawanyp ýören eken. Yıllarım gözeli kalbamın birivi bağlarım sen gülü dağlan jereni bu sevi elimi dile gireli sen nedir gönlüm arzu dileri sana yar güller sana yar Baltını bağlasam sen dilin dile yar Sana yar güller sana yar Baltını bağlasam sen dilin dile yar Umudum mehirli kara gözüme Mailmin sevgilim şirin sözüme İntizar aşığım gülüm özüme Gül açar bu sevgi gelsin yanıma Sana yar güller sana yar Baltını bağlasam sen dilin dile yar Sana yar güller sana yar Baltını bağlasam sen dilin dile yar Sana yar güller sana yar Baltını bağlasam sen dilin dile yar Sana yar güller sana yar Baltını bağlasam sen dilin dile yar Hawa. Men ony surat çekmäge bolan söýgüsinden hem gawanýadym. Sebäbi men Selviň paýtagta okuwa gitmegini hiç islämokdym. Men hasaplamalaryma görä, ola mektep tamamlap öýde turmaly. Menem ýokary okuw mektebiniň 1-2 ýylyny tamamlandan soň oňa öýlenmelidim. Mektep tamamlap ýören döwürlerimizde bu pikirimi oň özüne de çalarak ýaňladypdym. O wagtlar biziň aramyzda söýgü gatnaşyklary dol ýola goýulypdy. Ýöne şo gurrumyzdan soň Sunugot bilen men aramda uzak wagtlyk sowuk uruş başlandy.
Şoň men tapaklar tamamlanandan soň mektebiň howlusunda kimdir ýerine garaşyp duran Selviýeni görüp ýanyna bardym. Selvi, näme bir ýerine garaşyp dursuňmy? Ýöri bilegdeli. Ay yok, sen gidiver. Men çemene garaşýan. Moğolumdan bir zat sorap çykjak diýdi. Ay, çemenem ýeköle gitse öýün tapman alaşaýsy ýokla. Bir bahanajyk tapaýsana, bilejek aýdaýly. Seň bilen guruluşykladym mady? Bolýala begenç, başga wagt gitdäle. Şu wagt oňa sen gidiver diýip, ýygyňa düşüp gidiversem, nähil gurrunňarjam bilýäňä? Gurrun. Haçana seni gepden gaçyp ýörmeli. Bilen oglan jok däle. Wagt gepim şonda da. O var mana sınıftaşımız çemenem yanımıza geldi-de, bizim bar meselemizi çöp dögön ýaletdi goýaýdy. Agay Selvi, mine biraz eğlenmeli oldum. Sen howlukdan gaýdyber bolýarmy? Ol şey diýdi-de, Selviň elinden öýel goşlaryny alyp ýygyna gitdi. Çemen mektep jaýyna girip giden soň, Selvi maňa ýüzlenip nägele gurlady. Bilgeçliğine däýdi öýdýän. Nämäni? Bilmedik sene begenç. Yankın näme iş wadyr öýdýän? Hiç işem ýokdur. Ýöne sen bilen duranymy görüp, ikimizi ýeka galdyrmak üçin tapanja bahanasyrda. Bayba, çemenne de oňýaly akyly barmay. Sen ýadyňa oýun işe. Sen men naradady, pikir edäýä. Biz ilki guruluşmän dymma oýnadyk. Ýöne uzak gitmän ýene de açylşdyk. Ondan mundan gurrun edibem, ýene de şol köýnüje samanymy sowra boradym. Näme o meseleni näetdiň? Belli netije geldiňmi? Haýsy meseleni? Ol okuw gitmek meselesini. Vay, onu men sana aýtdym-a? Çeperçilik mektebi diýipmi? He, oň nämesi barmyşyn? Herkim öz süýüni gurnan giderdi. Men şondan soň oňa ýagşydan ýamandan hiç zat diýmedim. Şo günden soň men hatda oň bilen arany dolu üzmeli diýen kararda geldim. Şol ýyl ikimiz hem talip bolduk. Mene üniversitede olam ýürüte çeperçilik mektebine okuwa girdi. Ýat şähere girenimizden hem şok köýnüje derdim. Gawanjanlygym täzeden ayaga galdy-da Selvi bilen ýaraşdyrdy goýaýdy. Ýöne Selvi bilen ýaraşdamam oň synoty bilen hiç aram sazlany bermedi. Men hinidem oň çeken suratlaryna synot eseri hökmünde dälle, Selvi kimiň aramyzda duran belent diýwar hökmünde garaýadym. Men muny Selviň özünden hem gizlejek bolup duramakdym. Olam näetsin? Iki seýgüýüm. Synoty hemem maňa buran seýgüsiniň arasyna düşen ýagdaýyna gaýlyk bilen ýylgyrypçyk oňaýady. Meniň umumy ýaşaýyş saýynaky otagyna da häli şinne barar durardym. Bir ýola ýanyna baramda o hemişeki edişýaly maňa täze çeken suratyny görkezäýmezmi? Dogry, suratdaky şekiliň nämedigini de düşünür ýaly. Menem öz pikirimi gizlejegem bolmadym. O näme? Anan berlek tutany? Ol ilkäbir öýkülejek ýalametde-de ýene de suraty maňa tarap ýogurdy. Bolmanam, sen düşünmejeňi bilýän şu. Sen asyl düşünäýiň-de gowdada aýtmajaň bilýänim bolýan. Oho, munyňda düşüneýin diýip jan edende de düşünmäge zat ýoga. Şuna menem çeker. Goýsana, gürlemelmişin diýilse senem. Bilmeýän bolsaň bilip goý, ýollaş tanqytçy. Muňa abstraksiýa diýilýär. Men şu suratkeşlerim çekipdirler şeýle suratlary. Onsoňam sungatdan sehel üşü baradım. Şu leserde umman ýalçyň pikirin beýan edilýändigini düşünür. Men çyna berem siz edip suraty synlap durşyma, Selviň kejigäjek sözlerini gözledim. Ba, diýmek şeýle, eýäm meşgullyga ýetişdim diýsene. Ýagşy. Men diýem o. Duren tek men sunuňa deserinden aňruýy alar ýar bolsa lede taljak bolup durun. Päs gelmelemesene. Sana gülkü gerek, he? Gülüver. Hay bilmedim de Selvi. Operasiýa diýdiňmi şuňa? Operasiýa däl, abstraksiýa. Özüňem besedin üstünden gülmäň. Häzir öýküle dörsiňem onsoň diýnarsyň.
Yo, seni öýkületme niýetime ýok, ýollaş meşhur suratkeş. Ýöne gülki diýende men başga zat ýadyma düşdi. Hä, näme? Sürtüber ýygaňy, sürtüber. Ahir maksadyňa ýetersiň de. Ay ýok, bu bolşuňa bolmaýa. Sen tanqyda çydamajak bolup dursaň, senden sunuňa da adamsy bolmaz. Han seniň owsyan ýadyň üçin de adyň aýtsana. He, howa, sen şu surat eserin görümde bir degişme ýadyma düşdi. Öýkelemejegňe söz berseň aýdaýyn. Aýdaýt, içiň gırsawatany. Öňüm biri suratkeşe durmuşa çykypdyr diýär. Onsoň bir gün zoralarynyň biri ondan soraýar diýär. näme diýip soraýamşyn? Suratkeş bilen ýaşaýyşyňyz, durmuşyňyz nähilliýip? Olam näme jogap berendir diýär. Näme jogap beripdir? Ola ozak gün surat çekýär. Menem öý işler ne diýän? Onsoň akşam naharyna kim bilmeşe goýnaýar. Mene oň suratyny düşünüp bilemok. Olam men bu şeýle naharymyň nämedigini düşünjek bolup helak bolýar diýipdir. Selvi, men aýdanlanma ýyl garaýnam diýmedi. Gurlanna sesi öýkel çykdy. Hawa, onsoň näme diýjek bolýan, şunu aýtmak bilen. Şunu aýtmak bilenmi? Bolýam, onu aýdaýyn. O görgülýäňe adamsy suratkeş eken. Sen bolsa özüň suratkeş. Onsoň surat çekişiň şu bolsa, bişiren naharyň nämedigini bilgije gidip bilmeli bolaýmasy. Ona alad edip berme. Surat çekmeýän, naharam bal ýaly bişiren gyýdlarym käne. Saýlada tut birini. Men öte geçenligimi bildim de derrew gaýtmaşyma tutdurdum. Wah ýürege diýen etdirip bolýan bolsa onna bolmajakmy? Şo gün oň öýküsini ýazmak iş boldy. Ýöne şo gün ýaraşanmyz bilenem. Şular ýaly gurrumlar soňam wagtal gaýtalany durdy. Soňlugy bilene o men bu sözlerimi öwrenişdimi, nämemi öýkelemesinem goýdy. Sen suyuktun horgun özök dağlara, endi maňa ýyzyn tutup hyýalym. Ýöne dağım sindi gidimde lekin, aradaşım bolsan salamım. Sen suyuktun horgun özök dağlara, endi maňa ýyzyn tutup hyýalym. Ýöne dağım sindi gidimde lekin, karadaşım bolsan salamım. Sen bolsa gynap aşkyň daryna, ýüzüňe tutup ýörmeň kenidin. Şannady hiç bir zat tutan ağırny, men ýekete sana aşyk edim. Men ýekete sana aşyk edim. Sen aýtdym pek asmana aýada, dünýä kümüş nurun saçan halaty. Ýöne aýhym dölmän meniň halyma, boldy seni kuyna barýan ağlady. Sen aýtdym pek asmana aýada, dünýä kümüş nurun saçan halaty. Ýöne aýhym dölmän meniň halyma,
biz okuwa giren ýylymyz toýly meselelerini okuw tamamlanymyzdan soňky döwre goýmaly edipdik. Ýöne talipligiň ahyrky ýylynda ýene de bir mesele ýüze çykdydyr derdi. Selviň zehinini göz öňünde tutup, onu Moğolumlar Çeperçilik Akademiýasyna hödürläpdirler. Olam özüniň şeýle höwesiniň bardygyny aýdyp, bu täzeligi begenmek bilen maňa ýetirdi. Begenç, öýdäkiler bilen hem habarlaşdym. Olaram razy. Bagtym çut geçibiläýsem, men ödüm şeýle bir bagtly duýardym, şeýle bir. Sen men marada pikir etmediňmi Selvi? Sen o bagtyň içine siňe seredip gördüňmi? Oň üçin ondan menen bamy ýa? Ya o zatlar sen üçin hökmanam dämi? Selviň ýüzündäki şatlyk alamatlary bir pursatda zam-ziyat boldy. Gurlänne sesi gussaly çykdy. Ýöne oň sözlerini gussa bilen bir hatarda kesgitdiligem duýdum. Pikir etdim begenç. Sen barada da, geljeğimiz barada da pikir etdim. Sen bir wada bu habara begenmediliň mümkin barda da pikir etdim. Ýöne men söýýän adam hökman arzulanmady, bagtyma da şärik bolar öýtdim. Sen bagtyňa şärik bolmagyň men esasy arzugymdygyny bilmän duran näsiň Selvi? Ýöne men o bagty düýünden başgaça gödegine getirýän. Onsoňam o bagtyň içine sen sunuwatyňdan başga zat sygaramydym. Sebäbi sen sunuwatyň dünýäňde çenden aşy köp ýere ýelýär. Begenç. Meniň soňky sözlerini dinlejegem bolman, otogdan çykyp gaýdy berdim. Canım canım diyordum, sebep canım senedi. Coşanmadım duyurdum, ah bir günler önüdi. Senin canım innedi, benim canım senedi. Ne edip bile bolluqa, onu yürek dinledi. Senin canım derdim, sebep canım innedi. Tüyüşüm gülen sevdim, lillet mani sonladı. Senin canım derdim, sebep canım innedi. Tüyüşüm gülen sevdim, lillet mani sonladı. Yine şeydip çalıştık, İngilizce adımı, karanlık hem katıştık, dine ayrılmadımı, sana veren canımı, minnen biter korardım, halımı, ahvalımı, iyidir sorardım. Senin canım derdim, sebep canım minnedi. Tüyüşüm gülen sevdim, lillet mani sonladı. Senin canım derdim, sebep canım minnedi. Tüyüşüm gülen sevdim, lillet mani sonladı. Benim canım derdim, yine diyelim canım. Beni yaşadık görün, minneki senin canım. Senin canım derdim, sebep canım minnedi. Tüyüşüm gülen sevdim, lillet mani sonladı. Talipligiň soňkuja sinanam tapşyrdyk. Galan gaçan hat petek işleri bilen gümrah bolup ýörüşümdi. Selvi bilen şol soňky gezek görüşmemizden märi esirje wagt geçenem bolsa, ondan bir gezegem habar tutmanyň. Ondanam hiç hili habar hatyry ýokdy. Bu biziň aramyzyň dogly üzülmegi diýip hasaplapdym. Dogry, men onsuz geljeki durmuşy göz öňüme getiremde de hopuk ýadym. Soňky geçen günleriň dowamyna
Hatta Selviň sunugatynyň öz durmuşymyň içine siňip gidiberendigini öz ýanymdan boýnalyp geçdim. Eň ýamanam, men Selvi bilen baglanyşykly ýatlamalardan saplanyp bilemokdym. O ýatlamalarň içem dürli şekillerdäki suratlardan doldy. Men herinçigem bolsa öýe gaýtman ham Selviden habar tutmagy ýüregimi dup ýördüm. Men hasabyma görä, o şu günler okuwyn tamamlap, enniki giriş sinalaryna taýarlanyp ýören bolmaly. Ene şeý diýip ýörkämem, Selviň bile okuyan talip gyýyllarynyň biri gelip, oň maňa garaşýanlygyny aýdyp gitdi. Şoňuň özünde de Selviň ýaşaýan umumy ýaşaýyş jaýyna bardym. Barsam, Selviň bir öz eken. Ähli goşlarynam jemläpdir. Selvi, näme? Başga ýere göçsek bolýarmy? O nämen başga ýeri? Bilmedim. Goşlaňy düweniň görüp soraýdym. Näde diýäň? Okuwa taýarlanýarmy? Selvi maňa gussuluja, mäherli ýylgyrşy bilen bakdy. Begenç, men bagtym mundan artyk synamaýyn diýen karara geldim. Sen gidenden soň kän pikir etdim. Ennem goşulamda oturşum. Sen o wagtçan gitjek. Haçan gidelliýden gider Selvi. Ýöne diýen gurrun goýurla begenç. Men gotorlukly netije geldim. Bir güne pek sevgiňe guman ettim bağışla. İnni yarım ökünýän geçer güne bağışla. Bir güne pek sevgiňe guman ettim bağışla. İnni yarım ökünýän geçer güne bağışla. Qavanım bildirdin, seni yad dilledin. Aklımı çoktur sevdin, mehribanım bağışla. Qavanım bildirdin, seni yad dilledin. Aklımı çoktur sevdin, mehribanım bağışla. Sensiz gün yok, gece yok. Sensiz yürek uğruna. Bu dünyada manı yok. Yalnız koyma bağışla. Sensiz gün yok, gece yok. Sensiz yürek uğruna. Bu dünyada manı yok. Yalnız koyma bağışla. Qavanım bildirdin, seni yad dilledin. Aklımı çoktur sevdin, mehribanım bağışla. Qavanım illerde, seni yad dilledin. Aklımı çoktur sevdin, mehribanım bağışla. Sever yarım bağışla. Biz şo ýyl durmuş gurduk. Ýöne Selvi kimdiň bagtymyzda nämedir bir zadyň kemterlik edýänligi baradaky pikir hiç ýanymdan aýrylmady. Men muň Selviň köýün arzuwy sebäpli döreýänligini duýýardym. Şo duýgym bilenem
uzak pikirlenmän, Baýdatyň eteginäki owalaň bir ýerine işe ýerleşdim. Selbem şondan bir ýyl soň öz ornundan okuwyny dowam etdirip orady. Şeýdip, şunça ýyldap öz öňümde böwet hasaplap ýören zadymy, Selbiň sunwata bolan sevgisini gaýtaryp getirmek bilen durmuşymyzyň bagyt bagyny hassa lelezarlyga öwrüp goýberdim. Kara gözlerim sen, yürekte ovadın, dünyadaki en güzel yarım. Yere aydayın men, sevgi sözlüm kaytala, bu acayip duygulum sana. Gülünümde, gülüyün gözlerimde, kalayın ömür baki, arzum canım sen. Gülünümde, gülüyün gözlerimde, kalayın ömür baki, arzum canım sen. Diyeceğim daim sen, aytsın mehribanım, perdemimde arzularım sen. Hey bu sevgi pursatları, günler bilen kaytalar, oluruz bir bahtiyar bilen. Hey gülünümde, gülüyün gözlerimde, kalayın ömür baki, arzum canım sen. Gülünümde, gülüyün gözlerimde, kalayın ömür baki, arzum canım sen. Gülünümde, gülüyün gözlerimde, kalayın ömür baki, arzum canım sen. Gülünümde, gülüyün gözlerimde, kalayın ömür baki, arzum canım sen. Gülünümde gülüyün, gözlerimde kalayın, ömür vakı arzum sen, canım sen. Eridim, eridim. Merhaban ýerleşler, siz duygular dünýäsinde Murat Hudaýoğluwyň Bassa şahatly hekaýasyny dinlediňiz.